Aşgabatdaky oýunlarda 245 medal berilen türkmen türgülleri Indoneziýada jemi 3 medal aldy. Şu ýyl Indoneziýada geçirilýän 18-nji Aziýa oýunlaryna türkmen türgülleri şu wagta çenli jemi 3 medal gazandy. Geçen 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş tunugaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna türkmen sportsmenleri jemi 245 medal gazanypdy. Agyr atletika boýunça 53 kilogram agrymly çykyş edýän Türkmenistanly türgün Kristina Şermetowa kümüş medaly, sportyň jiu-jitsu görnüşi boýunça Kemal Meredev bronz medaly, şeýle-de göreşçi Oleg Şyhazverdi bronz medaly munasip boldy. Türkmenistanly bir türgün doping bilen baglykda oýunlardan çetleşdirildi. Indoneziýadaky 18-nji Aziýa oýunlary şu ýylyň 18-nji awgust bilen 2-nji sentýabr aralygyna ýurdun paýtagty Jakarta bilen Palembang şäherlerine geçirilýär. Oňa 45 ýurtdan jemi 15 000 sportsmen gatnaşýar. 2018-nji ýylyň iýul aýynda Indoneziýanyň online metbuatyna çykan habarlarda bu halkara sport çäretini geçirmek üçin Indoneziýanyň merkezi hökümetiniň 450 million dollar möçberini himayetçilerden bolsa 59 million möçberini maliýe terişletini sarp etmegi gödeňinde tutýanyny habar berilipdi. Amerikanyň sesiniň maglumatlaryna görä ýurdun milli ösüş we meýilnamaçylyk agentligi halkara bäsleşiklere taýýarlyk çäreleriniň çägine 3 milliarddan gowrak pul terişletini sarp edýändigini habar berdi. Oýunlary ýyldyrlamak üçin jemi 8 000 jurnalist gatnaşýar. Indoneziýada geçirilýän 18-nji Aziýa oýunlary bilen deňeşdirilmegine has kiçik erimli halkara ähmiýeti ýa bolan Aşgabatyň ýapyk binalardaky 5-nji Aziýa oýunlary geçen ýyl 17-nji 27-nji sentýabr aralygyna geçirildi. Durly habar terişdeleri şol sany Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmeleri 10 günläp dowam eden oýunlary geçirmek üçin Türkmen hökümetiniň 10-15 milliard dollar aralygyna maliýe terişletini karşylandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň resmi metbuaty bu oýunlaryň Türkmenistanyň halkara awraýyna goşandygyny habar berdi. Oýunlara gabatla Başgabatla açyn uşun şeklini adynyň 2 milliard dollarlyk aeroport gurdurdy. Diňe sport çäreleriniň geçirilmegine niýetläp Olimpiýa şäherjigini bina etdi. Onu her hili sport deskalaryny, ýaşaýyş jaýlaryny we mehmanhanalary gurdurdy. Häzirki wagtda boş duranlyk aýdylýan bu binalar toplumynyň düzümindäki köp gatly ýaşaýyş jaýlaryny golaýdy prezident ýörüýte karar çykaryp ministrlikleri we pudokloýun edaralaryň hasabyna geçirdi. Bellemeli ýer Aşgabatda geçen oýunlarda jemi 245 medal gazanan Türkmenistanly türgünler Indoneziýada geçirilýän halkara ähmiýeti has Derwais Aziýa oýunlaryna bary 3 medal gazandy. Üstesine bu ýylky oýunlarda Türkmenistanly bir pelwan 24 ýaşly Nazarow Rüstem doping testini geçip bilmän oýunlaryň çärik finalynyň çetleşdirildi. Bu barada halkara habar terişdeleri şol sany Reuters habar berdi. Galy berdi şu ýylyň maý aýynda Azatlygyň Türkmenistandaky ýagdaýlardan habarly çeşmesi ýapyk binalarda we söwüş tunugaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna ýeňiji bolan 3 Türkmenistanly türgüniň bayraklarynyň ýagny olara gowşurylan ýeňil awtowloglaryň häkimiýetler tarapyndan iýdini alanlygyny habar berdi. Indi Türkmenistan ýene-de bir halkara sport ýarşyny Amul Hazar 2018 adlandyrylýan Awstraliýa döwlet derejesine taýýarlyk görýär. Azatlyk radiosynyň ýurdun içindäki habarçylary Awstraliýanyň geçirilýän ýol ugrunda her vilayetden 7000 adamyň mezburi şowhuny tomoşaçy işine bellenendigini habar berýär. Azatlygyň habarçylary ýurtda ykdysady krizisiň höküm sürýändigini, ady haritlaryň gytalýandygyny, dükanlaryň öňünde harit nowbatlarynyň döreýändigini habar berýärler. Metbuatda peýda bolan habarlardan ma'lum bolşuna görä, Amul Hazar 2018-de Türkmen prezidentiniň hut özüniň bäsleşige gatnaşmagyna garaşlýar. Türkmen hökümetiniň halkara sport çäreleri üstümizdäki Awstraliýa bilen çäklenmeýär eýsem, öňümizdäki noýabr aýynda Aşgabatda agyr atletika boýunça halkara ýarış geçirilýär. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasat ministri Around the Rings neşri bilen golaýda geçiren söhbetdeşliginde Türkmenistanyň özüni Olimpiýa oýunlaryny geçirmegi arzu edýändigini aýtdy. Indoneziýada geçirilýän 18-nji Aziýa oýunlary 2-nji sentýabrda tamamlanar. Türkmen döwlet habarlar gollugy oýunlar barada ýetiren düýünki habaryna Türkmenistanly türgün Gulbadan Babam Radwanyň Gyrgyzstanly garşydaşyny Wazari töwsimini ulanyp ýeňendigini habar berdi.